بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın tacı olan ustadlı, dili doğalı olan hacı dedeli, yüreği iman nuru bilen coşup duran yaş dostlarım, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etyen taat ibadatlarınızı, Allah'ın dergahına kaldırıyan kollarınızı, açayan ellerinizi, din dünyanız için etyen hayır dualarınızı Huday Tebarek ve Teala barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, nıgmat bolçılığı, yurt parahatçılığı, vatan emniyetliği başımızdan ayırmasın. Huday Tebarek ve Teala dini celeselere bereket verip, aytyan iştiyerlerden kabul edip, aytyan iştiyerlere amel tevfiqini Allah nasip etsin inşallah. Soğuk havada olsa maturluk elttirseniz, maşillik elttirseniz, daş yakin dimani, Hudayın dinine, din oturuşuk elttirseniz, Allah barinizden razı olsun inşallah. Hemmenizin adımlarınızı, Allah'ın yolunda, ahir zamanına, dinden sireyim Huday için adılan adımlardan saysın inşallah hemmenizden. Geçen celesede Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh gurrunguni başlaptık. Bir 38 nefer olan vaxtlarında İslam'ı zahir edeyilleyip Hazreti Ebu Bekir Siddiq Resulullah aleyhissalatu vesselam'a yüzlenip aydıptı. Bu gurrungi enemiz Hazreti Aişe radıyallahu anh'a aytya 38 nefer olup musulmanla deslap bir-birini havarsız bir-birini musulman etip yören vaxtlarında sanları 38 nefer olanda Hazreti Ebu Bekir Siddiq Resulullah aleyhissalama İslam'ı enne zahir edeyli havarsız bukturakadan bir-birimiz davetten eleni edeyli aşkara çağırıyleyip Resulullah aleyhissalamın yanına var ya Ebu Bekir Siddiq. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam inna qalil biz hazır sanımız aziptir. İslam hazır iştilenak cehaletin toğyan et duran vakti bu kafirlara hazır sanımız azip. Resulullah aleyhissalam Hazreti Ebu Bekir Siddiq'e şey diyenne felem yazil Ebu Bekir'in yeluhu hatta zaharar Resul. Hazreti Ebu Bekir Siddiq ilerleyip duruptur. Yani biz İslam'ı zahir edeyilip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a şeyle ilerleyip duran vaxtında Resulullah aleyhissalam icaze veriyor. Yani İslam zahir olacak. Deslap Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in ihlası bilen Müslümanlar Mescid-ül Haram'ın her guşesine çaşakadani her bir adam öz kabilesi, öz taifasının adamlarının arasında barıp deslap şotada Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh Resulullah aleyhissalam de yanına oturan vaxtında defağa laqadani evvelin hatibi İslam Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Yani evvelin Hudaya çağırıp, aşkara Hudaya çağırıp başlan Ebu Bekir Siddiq. Resulullah aleyhissalam oturan vaxtında Ebu Bekir Siddiq'a laqadani Hudaya çağırıp, İslam dinini adamları düşündürüp başlaptır. Şu Muhammed Peygamber diyakadan aleyhi afdalus salatu vesselam Resulullah aleyhissalam da oturan vaxtında emmen müşrikle yerli yerden sesin koy valakadan Hazreti Ebu Bekir Siddiq'e doktor başlap, doful başlaptırla.
Ömer gaýsy Hazreti Ebu Bekir Siddiqi müşrikle vurup başlapdyr. Emme şolun arasynda bir gaç wurýan Hazreti Ebu Bekir Siddiq ýeri ýykylanna kewşün çıkarakydany bir galyň kewşi barmışdyk. Şol kewş bilen Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in bili-billigi bilen ýüzüne wurýan Utbet ibn Rabi'a diýen bir mel'un betbaht Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in bili-billigi bilen kewş bilen ýüzüne wurýan bolmaly. Bir galyň kewşi ba. Şol galyň kewş bilen Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in ýüzüne wurup başlapdyr da. Utbet ibn Rabi'a diýeni Bedir jeňinde helak bolup Resulullah aleyhisselam'ın beddogasyny alan bir betbahtyň biri. Ol Qurayşleň ulularyndan maňa näçe wagt forsat de gelipdir musulman bolmana. Utbet ibn Rabi'aga. Hatta soňramlarda Qurayşyň adamlary oturan wagtynda ýanky Utba edipdir. Men şu Muhammed bilen kepleşeýin. Muhammed'in ýanyna bir baraýyn diýip Ebu Cehil bilen gurrun etýärler. Ola da sen bar gurrun et, näme razy etjek bolsaň şu Muhammed risaletinden alyp barýan ýolundan bizler çaşyrdy. Oglallary atalaryna düşman etdi, atalary oglalaryna düşman etdi. Näme hedef bolsa sen bar diýakadan Utbany bir arada Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna iýeripdirler. Häzir Ebu Bekir Siddiq'in başyna gelen gurrunlaň edamasyny inşallah alyp gider. Ýöne Utbaň bir şahsiýetini tanymadan çyrym. Mana iýerýärler Resulullah aleyhisselama garşyn. Ol gelip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Ey Muhammed, eger sen mal isleýän bolsaň, sana biz mal ýüşüreyli. Şe Mekkäň içinde inki malladam etip goýaýyl seni. Sen şu barýan ýoluňdan elçek. Hedefiň eger mal bolsa sana ýüşüreyl" dipdirler. Utbe: "Ýok, eger de sen maqam isleýän bolsaň, sensiz bir nezer kesmäýli, sensiz biz oturşmaýly. Sen nezeriň hemişe ileri çekýän edeýle eger maqam isleýän bolsaň. Sen näme hedefiň bolsa biz sana şol hedefiňe ýetireyli, malla bolsa, maqam da bolsa" diýip Utbe barýar. Emma şu wagtda Peygamberimiz aleyhi afdalus salatu vesselam "Sen gurrunň boldymy? Gurrun bolan bolsa men sana okuýaýyn, maňa iňýän Qur'an-ı Kerimden" diýakadany Hamim Fussilet surasından Resulullah aleyhisselam okuyupdur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Hamim tenzilun minerrahmanirrahim. Kitabun fussilet ayatuhu Qur'anan Arabiyyan liqaumin ya'lamun. Beşiran ve nezira fa'arada aktharuhum fahum la yesma'un. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين" يا قدان رسول الله عليه السلام Hamim Fussilet suradan şu mübarek aýalar okuyupdyr. Utbe men eşden wagtynda ikelin ýyzyna tutakadany rengi öçüp başlapdyr. Ikelin ýyzyna tutakadany aňalyp Qurayşyň ullaryna garşy ewurlyk gaýdypdyr. Bärde gözläp duran Ebu Cehil aýdypdyr: "Müň ýüzi öňkü giden ýüzde" diýipdir. "Müň ýüzi üýtgäk gelýär" diýipdirler. Utbe bilen arasynda gelakadany "Inni wallahi qad sami'tu qawlan wallahi ma sami'tu mislahu qattu." Wallahi min bir zatlar eşitdim, wallahi häzir şu zat men eşitmek diýakdan ewurlyk gaýdypdyr. "Wallahi ma huwa bi-şi'r wala sihr wala al-kahana." Men eşiten zatym sihirde, şiirde, porxançylykda, müň içinde bir ulu habarly var diýipdir. Müň içinde bir häzir işitilmedik bir giň zatla var diýipdir. "Ya ma'şara Qurayş, ey Qurayşyň ullary" diýipdir. "Ey Qurayşyň ullary, ati'uni, men diýenime ediň, menden itaat ediň" diýipdir. Ýani Utbe kafir ha, emma Qur'an eşiten wagtynda mutaessir walaqadany men diýenime ediň. Şol adam bilen şoň dinin alyp barýan ýoluny arasyny zat diýmän. Goýuň özerkine diýipdir. Müň golyňdan barma, müň aýtýan zatyny ulu habarly var diýipdir. Häzir bizre men eşitip göremek diýipdir. Emma ýanyna hemişe biderek ýoldaşla da, hemişe wagtlarda da aýdylýar.
Yaman yoldaş bidere keple adam beýlet döndürüp göberýärdi. Gawwaljak oglanlar waha bir bilen oturşýa bir zat eşdiýe. Aqidesi bar edi biderek bolup gitýärdi. Ameli bar edi. Görseň namazy galypdy. Muňa da ýene biderek adamlar täsir goýakydan eýem. O oňa denişi şolahy Muhammediň etýäni işi jadulamak, sehr etmek, senne sehr etip göberipdirdi. Nauzu billah. Otbede bilen kefine müteessir bolaqydany soňra ýene de şol alyp barýan ýoly islama düşman bolmaklyk bilen alyp gitýär. Hatta Rasulullah aleyhisselam bir gün Käbäň ýanyna namaz okyp duran wagtynda ýene şu oturan ýanka adamlar bar. Şunu beýtdirip goýmaly, şuna kim jur'at etýär, şuna bir eziýet bermäni diýenne, otbede şolaň arasynda barmyşdyk. Emme şolaň arasyndan Uqbat ibn Abi Muayt diýen bir betbaht bir düýäň içiniň hafasyny getirýän Hasan Rasulullah aleyhisselam secdeye giden wagtynda şol düýäň hafasyny gelip Rasulullah aleyhisselamyň mübarek arkasyna gerişini oklap Rasulullah aleyhisselam namazdan boşandan soňra beddua edipdir. Atlaryň tutaqydany şolaň birde şu otbe bolup galýady. Ýogsa bir Qur'any Rasulullah aleyhisselamyň mübarek dilinden eşitdi ha. Ey şuna zat diýmäň diýip öz müteessir bolup geldi ha. Emme ýene ýoldaşlarynyň kefine gidaqydany görüň Rasulullah aleyhisselam namazdan boşaqydany Allahumma aleyke bi Amr ibn Hisham Hudaýa Ebu Cehli sana tawsirýän dipdir. Namazdan boşaqydan Hudaýa Ebu Cehli sana tawsirýän dipdir. Hudaýa şu Otbäni sana tawsirýän dip ýanky Otbäň adyny tutupdyr. Ve näse neferin atlaryny tutaqydany Qurayşyň ullaryny Hudaýa sana tawsirýän dip Rasulullah aleyhisselam beddua etýär. Bedir jeňi bolan wagtynda ýanky Otbe Bedirde Ebu Cehl o Otbe o kan Qurayşyň ullary şu taýda helak bolýarlar. Rasulullah aleyhisselamyň dogasy bilen haklarynda kabul bolýar. Hemme Bedir jeňde Ebu Cehl bilen bile Otbe de helak bolýar. Emma gurrun ştada 3 güllap Rasulullah aleyhissalatu vesselam şolaň cesetlerini hiç taýda etmäni Bedir jeňde helak bolan şuly Otbe Ebu Cehl ýaly ullary hiç taýda etmän Rasulullah aleyhisselam 3 güllap goýdurupdyr. Mahul şu cesetli iýitlenen wagtynda Rasulullah aleyhisselam bular qalib diýeni sahabalan gazan bir çukur wa Musulmanlardan sirime qabr gazylýar, ihtiram bilen muhterem edaqydan jaýlanylýar. Emme kafirlardan sirim Bedir jeň kafirlaryndan sirim qalibi gazdyrypdyr. Ýöne çukurlar musulmanlar galyp şol gazyp kafirlaryň helak bolan kafirlar içine oklamadan sirim. 3 günden soňra Rasulullah aleyhisselam bular qalibi oklatýar. Ýani çukurlaryň içinde yatan wagtlarynda Rasulullah aleyhisselam mahul iýitlenipdir. Otbe Ebu Cehl betbahtly Rasulullah aleyhissalatu vesselam başuçlarına varakadani atlarını tutup ya Ebu Cehl ibn Hisham ya Utbet ibn Rabi'ah hel vecettum ma wa'ada rabbukum haqqa ey Ebu Cehl ey Utbe siz aya Hudaýyňyzyň beren wädesini hak tapdyňyzmy fe inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqa men öz eýämiň beren wädesini hak tapdym, siz hak tapdyňyzmy diýip başuçlaryny duraqydany Rasulullah aleyhisselam şunu soraýar olardan. Hazreti Ömer aýdypdyr, ya Rasulullah, sen bulary gıýgyrýan, aýa bula eşitýärlimi? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdyr, "Wallazi nafsi bi yadihi ma antum bi asma'a lima aqulu minhum." Siz bulardan gawrak eşitdiňiz diýipdir. Bula da siziň eşitýäniň ýaly eşitýärli. Walakin la yastati'una an yujibu rawahu İmam Muslim rahimahullah. Emma jogap berip başarmaýarly dipdir. Eşitipdi ulla, bilipdi ulla, emma jogap berip başarmaýarly dip. Be her hal Utbe Hazrat Ebu Bekr Siddiq'in mübarek yüzüne köwüşleri bilen yerde yatan wagtynda urýanna Hazrat Ebu Bekr Siddiq'a bir ýagdaý getiripdir, mübarek burny, yüzi tanylan akdiýada. Yani huştan gidip Hazreti Ebu Bekr Siddiq dislap İslam'a çağırıp başlarına vurulup huştan gidipdir. Benu Teym Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in taifası gelakadani olan illerinden alıp Ebu Bekr Siddiq bir parça dolakadani götürüp ekidipdirli öýüne garşyn. Yolla baryan wagtlarynda şek eden aklamışdyk. Ebu Bekr Siddiq ölli, Ebu Bekr Siddiq aýyrly. Yani bu vurulmaly bilen, bu weziyet bilen yüzün tanyp bolanak Ebu Bekr Siddiq dünýeden geçdip şol niýet bilen göterip barýarlar. Barýan ýerlerinde de eger Ebu Bekr Siddiq
şu dünyadan geçen bolsa otbeden 10 taifasından biz min ganın yerde koymors yaqadan tamam öllü dip barýarmışlar da. Ebu Bekir Siddiq şeýle parça dolaqadan öýüne garşy näkdiýärler. Soňra Hazreti Ebu Bekir Siddiq'i enesine tabşyrýarlar, min başı ucunda dur diýaqadany. Şek etmeýärlemişler Ebu Bekir Siddiq aýyrly diýaqadany. Emma Hazreti Ebu Bekir Siddiq agşam ara gün yaşayıp baryan wagtynda günniň ahyryna özüne gelipdirdi. Yani şygat zerbele gatymışdyk. Gün yaşayıp baryan wagtynda Hazreti Ebu Bekir Siddiq özüne gelaqadany dislap keplän zady Resulullah aleyhisselam'a näme boldy dipdirdi. Yani tamam gözün açaqadan özüne gelen wagtynda ma fu'ila Resulullah Resulullah'a näme edildi diýaqadan Ebu Bekir Siddiq dislap aýdan zady şy bolupdyrdy. Ýanyna atasy barmyşdyk, başga öz taýfalaryndan gözleşip duralla barmyşdyk. Hey sen häzir de şu ýoldaşyň bilen ne diýaqadan gahar edip çykalla barmyşdy ýany. Hey enesine tabşyrypdyrlar. Ummul Hayre sen şunur gözde iýjek işek zadyn ber diýaqadan enesini ýanyna goýupdyrlar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh vallahi imernem içmernem Resulullah aleyhisselam'ın yağdayından havarım bolmasa. Ağzıma imernem içmernem Resulullah aleyhisselam'dan havarım bolmasa Resulullah'a näme başına gelirliğini bilmesem imernem içmernem diýaqadan Hazreti Ebu Bekir Siddiq şu yağdayda ne iyer ne içer men Resulullah aleyhisselam'dan havarım bolmaly diye. Hazreti Sadi Bustan näýtýärdi, "Andert nedarem ke tabiban danent. Andert nedarem ke tabiban danent. Derdist muhabbet ke habiban danent." Muhabbet diýen, aşk diýen bir zat da on tabiple bilmeýe. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in yüreğindäki muhabbet Resulullah aleyhisselam'a tabiplen işi däo. Onu faqat Habib öz Habibinden habar vardı. Yüreği şygat Resulullah aleyhisselam'ın aşkı muhabbeti bilen ne iyer ne içer maňa Resulullah aleyhisselam'ın ýagdaýyny bilmesem diye. Enesi men sen ýoldaşyňdan habarym ýok. Onda Ebu Bekir Siddiq aýtdy, Umme Cemile garşy git. Umme Cemile bir zenana o da deslap musulman bolanlardan ýöne islamyny bildirmeýänmişdik. Hazreti Ebu Bekir Siddiq enesine Umme Cemile garşy niýerýär. Umme Cemile Hazreti Ebu Bekir Siddiq enesiniň ýanyna getiren wagtynda ondan sonra aptır Umme Cemil'in Resulullah aleyhisselam'ın ýagdaýyny äzire. Umme Cemil aýdypdyr, "Salimun salihun, salimdim, salihdim." Resulullah aleyhisselam gaýyk etmäň diýipdir. Ýene ışkyny özden Ebu Bekir Siddiq'in "Wallahi görmesem yüreğim injalmaýar" diýipdir da. Yani men görmesem Resulullah aleyhisselam'ı görmesem yüreğim injalmaýar diýipdir Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Qaytadan yine de ben Resulullah aleyhisselam görmeli bolýan, görmesem yüreğim injalmaýar diýenne Umme Cemil aýdypdyr, gözleşip durmaly bolýas. Bir adamla bir ubur mururla galyşsyn, adamla bir ýatyşsyn, sen Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna äkideýilip, garangy düşen wagtynda, adamla ýatşan wagtynda, taşarly bir halwatlaşan wagtynda Umme Cemil Ummul Hayr Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in enesi bilen Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in goltuğuna giýrakadany Resulullah aleyhissalatu vesselam'a äkidipdirler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı deslap gören wagtynda fa akabba aleyhi ar-rasulu fa qabbala sallallahu aleyhi ve sellem. Görün bu muhabbeti Resulullah aleyhisselam öz dostu Ebu Bekir Siddiq deslap gören wagtynda Resulullah aleyhisselam Ebu Bekir Siddiq'e garşy barıp gujoklaqadan oguşapdyrdy. Hazreti Ebu Bekir Siddiq gujoklaqadan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam oguşap başga musulmanlar da barmışdyk. Her gaýsy ýerlerden Ebu Bekir Siddiq gelip gujoklaqadan hemme şu taýda bir muhabbetleşipdirler. Şonda Hazreti Ebu Bekir Siddiq Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, "Ya Resulullah, şi enem diýipdir. Beter ýagşy zenana ogluny gawlyk etdiýär. Ya Resulullah, şun hakkında bir dua et, bir de musulman bolsun, sen bir mübarek adam" diýende Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam enesinde dua edakadan İslam'a çağırıp, şu taýda Hazreti Ebu Bekir Siddiq öz şu ýagdaý bolsa da yine İslam'ı gaýyk edip enesini gaýyk edakadany Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a dua ettirip enesi şu taýda musulman bolýar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in deslap hatibi İslam molaqadany
başına gelen ýagdaý işi musulman dogolly. Muň içinde nagat dersle we Resulullah aleyhissalatu vesselam muňa muhabbetini görsenen kimiň ýüregini alypdy? Hazreti Ebu Bekr Siddiq. Resulullah aleyhissalam Ebu Bekr Siddiq gelen wagtynda muň gujaklakydany oğuşapdyr. Ebu Bekr Siddiq'e şıgat muhabbeti Resulullah aleyhissalam'ın kideken Ebu Bekr Siddiq yani Resulullah aleyhissalam'ın yüreğini alıptır. Mundan aňyrda näme saadet gerek? Hazreti Devlet Muhammed Azadi aýtýar Mahtumul İşanyň atasy. Allah razy bolsun nagat awadan aýtýar görüň musulman dogolly. Bir musulman göňlüni her kim alar, eýle bil sat bar tawafy hac kılar. Bir musulmanyň gewünde bir adam alsa, Mahtumul İşanyň atasy öz sepkinden Mahtumul İşan ýaly nagat awadan goşýamyşdyk bula, arif adamla. Nagatda ulaqan milýärli şijiradady. Şu zamanada gewün almak bir gewün hatir diýen bir zat bar adam. Musulmanyň bir gewüni dewjekkä bolmaly, ýüregini aljak bolmaly, hoş etjek bolmaly. Bula nagat ulaqan milýär görüň musulman dogan. Bir musulman göňlüni her kim alar, eýle bil sat bar tawafy hac kılar. Bir musulmanyň gewünni adam alsa, 100 gedek hac eden ýalyr dipdir. Pes göňül almak sogaplar başydyr, göňül almak atqiyalar işidir. Gewün almak sogaplaň ulaqanymyşdyka. Gewün almak sogaplaň ulaqany bolsa, her kim etmeýe atqiyalyň işi, gawa adamlaň, ýagşy adamlaň işdir. Şu gewüller aljak bolýan bir gawa adamlaň işdirbi. Hazreti Ebu Bekr Siddiq görün kimin gewünini alypdy? Nebi Ekrem Resulullah aleyhi afdalus salatu vesselam'ın gewünini alypdy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hoş bolaqydan Hazreti Ebu Bekr Siddiq'i gujaklap, oğuşap, enesine doga edip, enesini musulman etdi. Himme almal dersimiz ey ýaş dostlar. Şu zamanada da bitir muhim görüňleşi. Yani Hudaýyň we Rasulyň muhabbeti himme zatdan Ebu Bekr Siddiq'in vücuduna, yüreğine coşupdy da. Yani Hudaýyň muhabbeti, Resulullah aleyhissalam'ın muhabbeti Ebu Bekr Siddiq'in yüreğine coşupdy. Her bir adamda da şu bolmaly. Her şendiki janyny ortaga geçmeli bolsa, malyndan goýmaly bolsa, Ebu Bekr Siddiq şo gynçylyklara galsa da Hudaý we Rasulynyň muhabbeti her zatdan ewe düşüpdi. Şu zamanada da bolmaly zat şu ýaş dostlar. Yani Hudaýyň we Rasulyň muhabbeti himme zatdan bize gawrak bolmaly. Musulman adam hadis şerifde son bolaga meňdetýär ini bir hoşa ýaly, bir buğdaýyň bir hoşasy bar. Musulman adam balyga meňdedilýär, musulman adam hurma baga meňdedilýär, musulman adam bir bal ari oňa meňdedilýär. Yani bir kän bir gawy misalla da yani son böyle hoşak meňdedilýärligi ýel ösen wagtynda buğdaýlarda gözdeseň beýlä emme soňram ýene de durýarda. Ya şoglallar hava nefsle bizler günäge beýlä qyşartýandyr, emme kök bada, rişe bada iman ýan bir zat ýene gönül akydan musulman ýoluny tapmaly. Adaşarsyň, taýarsyň, qyşararsyň, günäk bararsyň, haý hewesiň ýerine düşersiň, eýni şo ýyl bilen ırgylap durýan buğdaý ýaly, emme ýyzynyň ýene gönelmeli musulman adam. Eýni şon ýaly musulman adam balyk ýaly. Näzire mescide girende musulman adam keyif etýär. Balyk el taqadan bir awadan gülleň içine oklaýanda, ey bir awadan gülle bolsa balyk aktiýan sen şo gülleň içine oklaýanda. O balyk diýer men gül näme deýin. Maňa adasyk bolsa bolsun, gizijek bolsa bolsun men suwuň içine okla. Maňa gerek zat, maňa gülle, maňa gerek zat suw diýär. Musulman adam da eýni şon ýaly biziň ýüregimizde asbab-ı rifahiyetleri her yerde bir hoşiýlary gözläýin ha. Ýaş dostlar, şu yüreğimiz hoş etjek bolaqydan her zadyň ýyzyna geda, yürek oňa ýetmeýär. Maňa gerek zat bula diýär. Eýni balyň hyýaly. Maňa gerek zat güller, maňa gerek zat suw diýär balyk. Biziň yüregimizde şonu aýtýar ýaş dostlar. Näme aýtýar? Biziň yüregimizden aýtýan zady maňa gerek zat bizatla de, maňa gerek zat näme? Asli maňa ýetirýän, maňa hoşyn getirýän zat Hudaýyň muhabbeti. Hudaý maňa jaýly, Hudaý talşyňa diýe. Yüreň aýtýan zady şu maňa başga zatla gerekkä.
şu yürekde Hudaý bolsa, yürek şonny gönenni. Her zady ellen vermeden gorkýasa, her zady. Oğul gyzy ellen vermeden gorkýas, malymyz ellen vermeden gorkýas. Emma asli gorkmaly zat Hudaý ellen vermekden aňyrda olakan zat ýokda. Yani şu yürekde Hudaý bolmasa, yürekde iman bolmasa, yürekde Hudaýyň muhabbeti, yürekde Resuluň muhabbeti bolmasa, şondan aňyrda olakan zat ýokda musulman dogan. Gorkmaly zat inki olakan zat şoda. Men wejadallaha femâzâ faqat. Nagat gawaýtýa, her bir adam Allah'ını tapsa, ay nämen yitirdi şol adam. Bir adam Allah'ını tapan bolsa nämen yitirýär. Imma ve men faqadallaha femâzâ wejad. Allah'ını bir adam yitirse nämen tapdy? Allah'ın yitirakıdan her zadyň izine gezasyn, nämen tapdy? Nämek barıpdyr? Asli muhim bolan zat pes Allah'ını tapmakda musulman dogan. Hazreti Ebu Bekir Siddik görün Allah'ını tapansan yüreğinde şol ışk, şol muhabbet joşupdu. Himme zat canından geçipdi, malından geçýär. Musulman adam da Ebu Bekir güne bolmalydyr Allah'ını tapmaklykda. Hazreti Attar Neysaburi Kuddise sirruh, Hazreti Attar Tezkiretül Evliya kitaplary ýazýar. Arif adam. Hatta Hazreti Mevlana hakkında aýtýar. Hafs şehri eşqra Attar geçt, ma henuz ender xeme yek kuçeyim. Hazreti Mevlana hakkında aýdypdy ha. Attar Neysaburi 7 şäher ışıkdan şäherleri gezdi. Yani 7 şäher miktarlyk bizden ewde ışıkda. Hudaýa aşyk bolmaklykda, muhabbetinde. Biz häzir bir şäheriň birçi kuçesinde gezip ýörýär. Yani şygat Attar Neysaburi makam, derece, irfany kesb edipdir. Hazreti Mevlana hakkında şey diýär. Emma Attar Neysaburi näzire Hudaýy tapýar. Attar Neysaburi tukanjygy barmyşdy. Hazreti Attar'ın tukanyň içinde Attari etýär. Bir dewalary zatlary bejerýär. Tobasynyň sebebi seyr-i sulukyň içine girmesiniň illeti şu tukanyna bir on şişeler jaýlap Attari tukanyň içinde aňyr wärler goýuşdyryp duran wagtynda bir derwişliň bir yer bardyr. Hudaýyň dostlary gawa adamlaryň görýäňim eserini. Birçi lehze Hazreti Attar'ın ýanyna barypdyr. Attar'ın zindigisini degergun edipdir. Beýlek ewiripdir Hazreti Attar'y. Ol derviş adam tukana barypdyr. Hazreti Attar'dan bir zat soraýan bolmaly. Öz işi bilen mulaqadan zatlaryny jaýlap duran Hazreti Attar. Bu adam ýene de ýagşy adam, derviş adam, gawa adam. Ýene de sorapdyr Hazreti Attar, ýene de öz işi bilen bolup duranna. Yani dünyasında muhabbeti bolaqadan şeýle zatlaryny türüşdirip, zatlaryny goýuşdyryp duran bir derviş adam aýdypdyr. Sen dünýäň diýipdir. Sen janyň şu ba malyňa da siňigil ýa Allah diýipdir. Sen näzire jan bersen, sen jan berjek wagtynda näzire bulardan aýyrşak. Gelen adam da innen aqda sen diýipdir. Sen janyň bu malyň içine zerre siňigille de süýşeleň içine. Sen jan berjek bolanda näzire şolardan sen aýyrşak diýipdir. Hazreti Attar ona bakakadan sen näzire jan bersen men de şozere jan bererim diýipdir. O derviş adam, ewliya adammışdyk-da biziňe jan bermämiz rahat diýipdir. Bagly adamymyz ýok diýipdir. Eline bir agaçdan bir kätejig barmışdyk. Şonu goýakadany Süýnakadan eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diýakadan tamam bolupdyr, jan beripdir şo tada. Bir nagat ölümi rahat bolupdyr mıň. Hazreti Attar muny görende men de sen ýaly näzire jan bersen men de jan bererim diýipdir da. Görse bizre bir rahat kelime-i şehadet aýdakadan jan bermek her kimiň işi de Attar degergun edipdir. Hep näzire rahatçak jan berdi, bu Hudaýa muhabbeti bir kamil bolmasa boljak zat diýakadan Attar degergun edipdir. Seyr-i sulukyň ýerine gedakadany Hazreti Attar Neysaburi bolýar. Hudaýy näzire tapýar, bir ýerde tapýar. Attar Neysaburi Hudaýy tapdy da şimal ştada ada tutulupdy. Eger şu tukanyny meşgul bol galan bolsa, şundan dert almadyk bolsa ada tutuljak da. Emma nagat musulmanlara hayr ýetirakadan kıyamata çellim kitaplary galypdy, ada tutulupdy. Öz bey Hudaýyň welilerinden molqalya görüň musulman dogully. Yani Hudaý we Rasul bir ýerde tapýan da şol muhabbet asli
Bir adam Hudaýy tapdy, ýani himme zady tapdy. Hazreti Ebu Bekr Siddiq Hudaýy tapdy da, ondan sonra yüzü gany bolanypdy, yüzüni burundan tanyp bolanak. Emme dislap sorap duran zady Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı sorapdy. Pes musulman adam da şeýle bolmaly. Ýani Hudaýa muhabbeti himme zatdan ileri çekilýän bolmaly. Ustadymyz Abdülcebbar Ahun tagzir aýtdy. Qarry ustadymyz Sultan Madahun tagzir Allah rahmet etsin. Deslap kän zähmetler çekke, hiwodan gelen wagtlarynda her bir ýerde otursa uku defede teňille oturupdyrlar bir wagt, ýetirgeçende oturýarlar, gorhuljada bolýarlar. Bir körüklik gelen wagtlarynda ştada Sultan Madahun tagzir bir medrese urýa. Şo wagtda bir 20 däne şagirdleri bilen hän Madahun tagzir Bay Madahun tagzir Sultan Madahun tagzirin deslap şagirdleri 6-7 ýaşyndamışlar şo wagtda. Körükli bir medrese urýa, oglanlardan sirin bir mektep okutmadan sirin. Görün Hudaý we Resuluň muhabbeti himme zatdan ileri çekilmeli. Şo wagtda bir öý bejeripdirle, öýüň himme zady tekmil, öýüň keçesi we tarymma, emme defesine goýmany tüýnügi ýok bolmaly. Defesine oklanýa, agaç öýüň şo tafylmandyran wagtynda Allah rahmet etsin. Şimale selim adın Cebbarahun tagzir ýagşylyk bilen mollaryň arasynda tutýa. Şol Gurbanaga restegar diýen Allah rahmet etsin, jaý cennet bolsun. Şol Sultan Madahun tagziriň medrese salanyny görüp defesine gerek bolup duran zady kim bolup duranyny gören wagtynda Hudaýyň muhabbeti görün adamyň janyndan, malyndan ileri çekilmeli. Eýem öz içerisinde barıp durýar, täze öýlenen wagtymyşdyk. Zinanasyny warakadan şymat, olja, şymat forsat, bir ajip bir forsat gelip sogap gazanmany, Hudaý ýolyny bizde bir zat etmäne diýip öýüne warakadan öz öýüniň defesini gofarakadany biz oňors, biz bir zady bolar diýakadany tagzire getirip berakadan medreseň ýörtsenip öz öýüniň defesini getirip Sultan Madahun tagzire berýär. Görün, ýani Hudaýyň muhabbeti nagat ışky we muhabbeti we öz jaýyna özüne gerek bolup duran zady ileri çekakadany medreseň ýörtsen Hudaý ýolyna feda edipdi. Yani musulman adam şizre iman şıngelt ya da musulman doğun. Hudaýyň muhabbeti himme zatdan bizlere iler çekilmeli. Hazreti Hacı Abdullah Ensari Kuddise sirru aýtdy. An keske tora şenaht can ra çekonet. An keske tora şenaht can ra çekonet. Ferzendu eyalu hanuman la çekonet. Divane koni her du jahan eş bakşi. Divane to her du jahan ra çekonet. Ol Hudaýyň muhabbeti bolandan soňra adam janyndan, malyndan rahat geçýän bolmaly. Hudaý tebarek we taala bizleň de yüreklerimizi öz muhabbetini yerleşdirsin inşallah. Öz muhabbetini we Resulunyň muhabbetini aleyhi afdalus salatu vesselam. Hazreti Bayezid Bestami Sultanul Arifin saňa diýilýär. Saňa näme diýip Sultanul Arifin berilýär at diýilýär. Görün Sultanul Arifin tanylýar da Bayezid Bestami. Bayezid Bestami beýik ewliýa adamdan soralypdyr. Saňa näme diýip Sultanul Arifin diýilýär? Emma muň jogabyny bermäkak Hazreti Bayezid Bestamiň bir näçe tewerlik gürrüňlerini görün. Bir wagt Belhe Bayezid Bestami bardyr. Bestamdan turup Belhe barýar. Adamla Belh'te şu wagtda ýagyn ýagmany kän ulamalary, ewliýalary, kän adamla üý şakadany ýagyndan sirim doga etjek bolup durmuşduklar. Hazreti Bayezid Bestami de sen gaw wagtda geldiň, sen bir arif adam, Bayezid Bestami, Sultanul Arifin. Biziň hakkymyzda şu waga bir doga et, Hudaý Taala ýagyn bersin diýerler. Hazreti Bayezid Bestami aýdypdyr: Araňyzda inki teleke adam, fasyk adam, özün günähkär bilýän adam, her kimde özün bilýändir, aramyzdan gaýrat etsin, gitsin nipdir, doga edil Hudaý Taala rahmetini ýagdyrsyn. Hiç bir adam gymyllamandyr. Bayezid Bestami araňyzda bir günähkär adam gaýrat etsin, gitsin, hiç bir adam gymyllamandyr. Bayezid Bestamiň öz turaqadan mübarek esasyn alaqadany özü urap başlapdyr. Ey nirak barýan? Onday hem adamla gawadammışdyk men bidereňiz diýipdir da.
Men ştadan çıkıp barýan ýakadan inki telekäňiz men ýakadan Bayezid Bestami çıkyp gidipdir. Saklajak bolupdyrlar ýa diýakadan Bayezid Bestami Belxden çıkypdyr. Heminki Belxin gafsyndan çykdymy ýagyn ýagmany durupdyr. Bayezid Bestami çykdy ýagyn ýagmany durupdyr. Kän adamlaryň fikri harap bolupdyr. Bayezid Bestami biz arif tanyýatdyk, ewliya tanyýatdyk. Baba günahkarymyz şoň ödümişdik kim bir gitdi ýagyn bize ýagmany durdy. Şo gece Rasulullah aleyhi salatu vesselam näçe däne ewliýalaryň, ulamalaryň diýişine giripdir. Bilýäňizmi size näme diýip ýagyn ýagdy üstüňizden? Onu bilmeýäs ya Rasulullah näme densirim? Rasulullah aleyhi salatu vesselam aýdypdyr. Sizin üstüňize ýagyn ýagallygy Bayezid Bestami özün pespel tutaqadany, özün frutelligi oklaqadany, özün kiçi tutaqadany, araňyzda inki günahkaryňyz minnip turup gitdi, şoň özün kiçi tutallygynyň hormatyna sizin üstüňize Allah ýagyn beripdir. Yani özün kiçi tutaqadan araňyzda inki günahkar minnip gidenseň, özün kiçi tutansaň Hudaý Taala size ýagyn beripdir. Hazreti Bayezid Bestami şizir bir ewliya adam. Mescid bilen Hazreti Bayezid Bestami'nin öýüniň arasynda 40 gadam ýol barmyşdy. 40 gadamyň arasynda Bayezid Bestami näçe ýyl üstünden geçdipdir. 30-40 ýyl bäri mescide gatnap ýönüpdir. Bir gezek şu ýolla mescid bilen öýüň arasynda bir gezek agzymyň suwuny oklan nädirnipdir. Näme densirim? Mescidin hormatyna 40 gadam fasile baha. Mescidin hormatyny edip goýakadany şu gadam 40 gadamlyk mesafetde 30-40 ýyl bäri gezip ýönüpdir. Agzymyň suwuny oklan nädirnipdir da. Ey bular mescidi nagat edip goýýarmyşdyklar. Şu mowzuň özi aslında şu jelesäň şondan aýtsak, nagat mescidlerde dünýäň kelam bolýar. Mescidin eýwanyna oturakadan qadim ostatlarymyz da we Sultan Mädawun Tagsir dünýäň ürüňin mescidin haýatyny etdirmeýärmişdik. Bir mescidin içinde oturakadan gurrun etmeklik o da dünýäň ürüňi edepden daş ta musulman dogully Bayezid Bestami 40 gadam fasile waka agzynyň suwuny oklamaýarmışdy. Mescidi ihtiram diýakadany oturakadan mescidin içinde gurrun etmek tamamy sogabyny etýän näme adam sogap gazanýar. Onun oturakadan dünýäň gurrun edip hemmesini ýöne sogabyň hiç edip durmakdyr musulman dogully. Mescidleň edep we mescidleň hormaty we mescid Allah agdalmaly, mescid Qur'an okulmaly. Näinki dünýäň gurrun. Dünýäň gurrundan sin her ýerde otursak dünýäň gurrun da mescidlemide de bu zatlary goşmaýlyň, gaýrat edeliň. Ýaş dostlar. Hazreti Bayezid Bestami 40 gadam fasile bolsa da agzymyň suwuny oklan nädirnipdir. Bir wagtda şagirdlerining bir Bayezid Bestami'ge garşy aýagyny uzatypdyr da. Bilmeýän uzadanlar, bilip uzadanlar Bayezid Bestam ostady Bayezid'e garşy aýagyny uzatypdyr, soňram şoň aýagy gurypdyr da. Ular şonda näçe wagt geçende öýde aýtýarmyş, şu ustadyma bir hormat edip Bayezid Bestami'ge aýagymy uzatdym diýmişdik da. Her hal Hazreti Bayezid Bestami'den sorapdyrlar, sana näme diýip Sultanul Arifin niýilýär. Bir gece Bestamyň daşyna çykdym, giýje wagtda. Özüm aýtdym halwatda, Hudaýyň rahmet gaflary şmat açykdy. Näme doga etseň, näme zikr etseň, Hudaýy çagyrsaň, bir rahmet gafly açyk duran wagtynda hemme adamla gafletde ýaty diýdim. Bir ses geldi, fikretýän rahmetli açyk duransaň her bir adam gelivermelimi kädiýäňmi? Adamla gelivermeli ýöne gelip başarmaýanmy kädiýäňmi? Her kim getirilmeýär diýdi. Her kim getirilmeýär diýip bir ses geldi. On men özüm duran ýerimde her kim getirilmeýän bolsa, Hudaý ýaşyl adamlary sen gafyňy getir diýjek bolakadan doga etjek bollum. Birden ýadyma düşdi. Min kim bolupdyryn Rasulullah aleyhissalamyň ýanyna. Rasulullah aleyhissalam bizden beterrek bilýär. Rasulullah aleyhissalam şu dogany etmändir. Hidayet Allah'ın elinde. Şu dogany hemme kişi getir diýip Rasulullah aleyhissalama dilemändir. Men şu Rasulullah'a edip goýakadan şu dogany etmedim. Rasulullah aleyhissalamyň etmedik zadyn men näzir edeýin diýdim. Ýene bir ses geldi. Sen biziň dostumyza şeýle hormat goýansaň Sultanul Arifin sen bollun. Sen adyňy Sultanul Arifin bol tutulmaly ýakadan bir ses geldi. Hatta Zunnun Misri rahmetullahi aleyhi aýtýar.
Bayezid Bestami tamam evliyaların arasında eyni Hazreti Cibrail başka periştelerin arasındaki yali. Hem evliyala periştele yalı olsa, periştelerin başı Hazreti Cibrail olsa, Bayezid Bestami de tamam evliyaların başı eyni Hazreti Cibrail yalıp aytyanmıştıklar. Ve her hal Bayezid Bestami Sultanul Arifin olmaklığı Resulullah Aleyhisselam'ın muhabbetin ileri çekensen, Hazreti Bayezid Bestami Sultanul Arifin olkalıyada. Pes almal dersimiz yaş dostlar, Hudaýyň ve Resulünün muhabbeti bizlere himmedattan iler çekilmelidir. Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın muhabbeti ve Allah'ın muhabbeti Hazreti Ebu Bekir Siddiq'e şeyli yüreğine coşup duransan, deslap Ebu Bekir Siddiq özüne gelen wagtynda sonra ýanzady Resulullah Aleyhissalam'ın başyna näme geldi. Görmesem ne yer ne şer Resulullah Aleyhissalam'dan habarym bolmasa diýakadany deslap Resulullah Aleyhissalam sorapdyda. Hudaý tebarek ve Teala bizleň de yüreklerimizde Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın dinden sireyim, Hudaýdan sireyim, Resulünden sireyim bolan muhabbetini bizleň de yüreklerimizde goýsun inşallah. Başka bir muhimrak mawzu batdy. Gurrun açıp ajib şu mawzuga degişletdi. İnşallah onu Allah forsat berdiginden gelecek jelesede kamerrak suratyny aýdartmak wagtymyzda boluşdy. Ýogsa bir beter şu mawzuga degişli görünetdi. Özüňizde ýoldaşlaryňyz bilen bile inşallah gelecek jelesede galmaň. Muhimrak şu mahal jamiň derdi bolup duran zat hasa ýaş oglalla. O näme şu mahal biziň mubtala bolan zatymyz hiç bir esirde bir musulmanlyň mubtala bolmadyk zatda. İnşallah gelecek jelesede kamerrak suratyny hyzmatyňyza ýetişdirer. Hudaý tebarek we Teala aýdan eşdellerden kabul etsin. Hudaý tebarek we Teala görjeňiz kabul etsin. Hudaý tebarek we Teala Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın baýyrygyndäki muhabbetden bizleň de yüreklerimize goýsun inşallah. Ötellen ruşat bolar ýaly bir elham 3 ihlas okuyaylın eserde daşarda kulak asallan hakkında dünyadan ötellen hakkında dua edersin inşallah. Okuyuverin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.